Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalarnyň we konsulluklarynyň öz ýerine ýetirmeli wezipelerini we borçlaryny ýerine ýetirmeýänlikleri sebäpli şikaýet etmek üçin ýörüýte taýýarlanan hatlaryň nusgaty bilen tanışdyrmagymyzy dowam etdirýäris. Bu gedekki taýýarlanan hat biziň Fransiýada ýaşap ýören watandaşlarymyz üçin ýetlenen hat. Şol ýeni döwürde gyýtgyçyk ýatladýan biz bu haty biz näme üçin taýýarladyk hem näme üçin buny şol ýaşap ýören ýurtlarynyň häkimetlerine göndermeli. Sebäbi Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalary we konsulluklary Türkmenistanyň öz kanunlaryny bozup, halkara konwensiýanyň normalaryny bozup, öz borçlaryny ýerine ýetiren oklar. Odaly bilen Türkmenistanyň raýatlarynyň pasportlaryny çädeläp beren oklar. Türkmenistanyň şuň kun pandemiýa bilen bahanasy bilen gatnawlary ýatyrmagy sebäpli biziň raýatlarymyz ýurda dolanyp bilen oklar, müňlerçe raýatlarymyz henidem gitjek bolýarlar, emma gidbilen oklar, şul raýatlaryň halyndan habar tutmaly. İlçihanalar, konsulluklar emma halyndan habar tutan oklar, şolaryň ýagdaýlary bilen gadyklanan oklar, daşary ýurtlarda okap beren ýaşlarymyz ýurduň içinden pul alyp bilen oklar. Olara berilýän odaly bir adajyk bir adawlak meşhurdäki pullaram ýatyryldy. Indi $50 diýdi, ol $50 alyp bilen oklar. Indi şu ýagdaýdan ilçihanalar we konsulluklar habar tutmaly şolaryň iş ýerleri. Şundan hem habar tutan oklar, şuňa çözgüden tapjak bolan oklar, maslaga da beren oklar. Indi şular ýaly biperwalik edip oturan ilçihanaň onu asla geregem ýok. Ine şol ilçihanalardan hatarına şol Türkmenistanyň Fransiýadaky, Parijdaky ilçihanalardan degişli. Şoň üçin men şol Fransiýada ýaşap beren watandaşlarymdan haýşym şu hata alyňda gaýrat ediňde, ine şu hatyň ýokarynda görkezlen adresleri uradyň. Ine şu hatyň nusgaty şuda görkezlen. Şular ýaly haty şu hatyň tekstini siz meniň şu video rolymyň aşagyndan taparsyňyz. Şol olarky ýepleşimde de belläp geçişim ýaly hatyň ýokarynda iýerilmeli adresler durur. Onun aşağında da teksti vardır. Yani sizin etmeli zadyňyz odaly bilen sizde şol e-mail adresi bolmaly, elektron adresi bolmaly. Ýok bolsa onu açmak kıyın näl. Men geçen gepleşiklemde de düşünürdüm. E-mail ýaşygyny açarsyňyz, poçtany açyp, oň içinde de şu haty berilýän ýörüýte bir penjerejik bardyr. Şonu açarsyňyz da şoňa ýokarky hatarynda şuda görkezlen adresleri goýarsyňyz. Şuda bary 3 tane e-mail adres bardyr. Şonu şeýdip hatarlap goýun. Ol adresleriň biri Fransiýanyň daşary işler ministrliginiň adresi, beýleki ikisi Fransiýanyň parlamentiniň ýörüýte komitetleriniň adresleri. Şolary siz hökman iýerin. Şeýdip hatarlap goýup, ondan haty göçüreňizde şu hatyň içindäki adamyň adyna büýtmetmelisiz. Ona men geçen kepleşimde de düşünürdüm. Şeýdip haty iýeriljek adresini goýuňuzdan soň haty ad bermeli. Hatyň adamy şu taýda duranlar. Letter of appeal ýa-ni ýüzlenme haty diýilip ýazylýar. Şonu şu taýda tema diýilen ýerde goýarsyňyz. Ondan soň haty tutuşlugyna ýöne alyp şeýdip ýokaryndan alyp şeýdip göçürüp goýun. Haty şeýdip goýmaly tekstiň ýerine goýaňyzdan soň şoň içinde şu taýda uradýan günüňiz şu gabat gelmeli. Eger siz 7-nji maýda uradýan ýa 8-nji maýda şoň hökman gün üýtdüň. Ondan şu taýda görkezlen mysal ady üýtdüň. Şu taýda öz adyňyzy goýmaly. Öňüňizde familiýaňyzy, adyňyzy we oçustyňyzy. Ondan soň adresiňizi görkezmeli hökman. Sebäbi adres görkezilmeýän iýerilýän hat çynda kabul edilen ok, olup anonim hat bolýar. Şoň üçin siz Fransiýada resmi, legal ýagdaýda ýaşap ýören adam bolmaly. Siziň pasportyňyzdan düzgün bolmaly, wizaňyzdan düzgün bolmaly. Eger sizde wizasyz ýa-da pasportsyz pasportyňyzy möhlet oturup ýaşap ýören bolsaňyz, onda da şu çäre goşulaýyn diýseňiz goşulyp bilersiňiz. Ýöne biz onu maslahat beremok. Esatan şu legal ýagdaýda ýaşap ýören raýatlarymyzdan haýş edýän ýanky görkezlen haty şeýdip şu hatyň içine adresini görkezdiň. Telefonuňyzy görkezdiňiz olam gowdat siz bilen habarlaşarlar ýaly. Ýöne hökman näl. Ondan soň hatyň birinji jawabynda da şu taýda şol ady üýtmetmeli ýeri bardyr. Şu taýda siz şu taýda görkezlen ady aýryňda öz familiýaňyzy, adyňyzy we oçustyňyzy goýun. Ondan soň hatyň iň aşagyna görkezlen şol adam aýryňda öz adyňyzy goýun.
Soňra ýöne şu taýdak düýmäni basýaňyzda urajaňyz. Ine sent ya atpravit diýip düýme bolar. Şoň bilen urajaňyz. Ine bar iş, seniň bar etmeli işiňiz şul. Şoň üçin adamlar ýaltanma bu iýermeli haty bizem özgeden bize iýerdik. Bu haty size taýýarlap şu şeýdi meni eliňize berýär. Şu taýda bir indi siz bir şu işe öz ýardamyňyzy edin. Ontoňam eger özüňiz Germaniýa, Fransiýada ýaşaman, şu taýda ýaşap gören tanışyňyz bar bolsa, şolara da uğradın. Birek birengide şunyal tanışlaňyza uğradyp durun. Eger siz özüňiz eýem Fransiýada ýaşap gören bolsaňyz, tanış bilişiňiz bar bolsa, Türkmenistanyň olara da iýeriňde, gaýrat ediňde, şu haty iýerer ýaladym. Ýende döwrede gaýtalaýan hatym nusgasy şu video ýazgyň aşagynda durur. Iýermeli adresem. Ýöne hat 2 bölünip goýuldy sebäbi edil şu videoň aşagynda goýulýan penjerede dolu ýerleşen o hatyň teksti şoň üçin onu men ikinji bölümini kommentariýa bölümine goýaryn, kommentariýa bölüminiň ýokarsynda durur. Şonu alyň da 2 bölügini sepleşdirip iýeräýin. Ýöne käte telefonuňyz süýlen giýirseňiz kopyasyny almak kyndyr, käte mümkin bolanok. Şoň üçin kompýuterden giýirseňiz onda kopýalap bolýandyr hatlary. Juda kynçylyk çekseňiz onda men şu videomyň aşagynda görkeden öz e-mail adresimize ýazyň. Men onu teksti özüm iýererim size. Şoň üçin gaýrat edin. Inni şu Türkiýedäki raýatlanmadyňam, şu Türkiýanyň häkimetlerine iýerip bilmekleri üçin men hatyň nusgasyny geljek gepleşiklerimde görkeden, şonu men ýatladýan. Bundan daşary Beýik Britaniýada we Amerika Birleşik Ştatlarynda ýaşap beren raýatlanmady üçin hem ýürüti hatlaň tekstini men geljek gepleşiklerimde görkeden. Hatlar ingliz dilinde ýazylan, Ýewropa günwatar ýurtlaryň häkimetlerine uradylýan hatlar ingliz dilinde ýazylan, sebäbi bu taýlarda ol hatlar ingliz dilinde kabul edilýär. Şoň üçin geňer oturmak, näme üçin Fransiýanyň häkimetlerine ýüzlenip ýazylan hat fransuz dilinde däl, ingliz dilinde diýip ol diller kabul edilýär. Esenki döwletlerinde ýaşaýan raýatlarymyz rus dilinde ýazyp bilerler. Gıda döwletlerini ýaşap görünür, rus diline ýazyp bilerler. Men ýöne olaň hemmesiniň tekstlerini men size taýýarlap biljek däl. Özüňiz ine şu rus diline görkezlen ozalky gepleşigimdäki hatlaň tekstini alyň da eger siz Gazagystanda ýaşap beren bolsaňyz ýa Täjikistanda ýa Kyrgyzstanda ýa Gürjistanda bir ýerde siz olu şu hatyň içine ýöne şol ýurdun adyny üýtledin, ýüzlenip ýazylan ýurdun adyny üýtledin, üýtlerip okaň ilki. Ondan şu atları üýtledikden soň öz adyňyzy goýuň da şu taýda ondan daşary işler ministrliginiň internet saýtyna girip şu taýda kontakt diýen bölüminden alyň. Şol kontaktyny tapyp bolýandyr e-mail adreslerini. İçeri işler bölümine de iýerip bilersiňiz. Parlamentiň öz saýtyna girip şu yerli parlamentiň o taýdan adreslerini tapyp şolara da iýerin. Şoň üçin dikkatlice şol kopýalap alaňyzda şu teksti üýtledikde onda şol ýurtlaryň adyny üýtledin ýani. Ine şugun men etjek haýşym şundan ibaret. Şu kampaniýa gatnaşmaga çagyrýan, gatnaşýanyňyz üçin hem ulary kan minnetdarlyk bildirýän. Hoş sag bolun.